Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 20 iýun hepleriniň tiýşirme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanalyna. Men bilen şu gepleşikde ine Koordinasiýon Centrynyň ýolbaşçy Muhammed Döýüji gatnaşýar. Salamu aleykum Muhammed aga. Salamu aleykum Murat, salam vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, şuňky gepleşigimiziň temasy Ýewropa we Türkmenistanyň arzynaky hyzmatdaşlyk boýunça tesirnama. Yine gepleşige başlamak biz bir video bolýar. Şu konuyu nastayaşı времена ondan sonra biz öz temamıza geçeriz. Ünitlerim hormatly vatandaşlar. Ya bir teknik problema. Murada men şu telefondan gireyin eken nimeden ha. Men bundan çıkyan telefondan gireyin. Bolur. Yine Muhammed adı geldi. Yine gelin şu nimetlerden Nastayaşı Время'den YouTube kanalda yine Rusya boyunca materyal verdi. Şol katkı kıl materyal. Gelin ünitör ederim. Об этом сообщили в пресс-службе Министерства иностранных дел страны. Там назвали такой шаг ответными мерами на ограничения против российских СМИ, которые утвердили в ЕС накануне. Под европейский запрет попали РИА Новости, Известия и Российская газета. Совет Евросоюза обвинил их в поддержке агрессивной войны России против Украины и в распространении пропаганды. В Москве назвали это, цитируя, нелегитимным запретом и в ответ создали свой санкционный список иностранных СМИ. В него вошло 81 издание. Это газеты, журналы, немецкое издание «Шпигель», итальянская газета «Стампа» и «Ла Република», французская «Монт». В российском МИД отметили, что пересмотрят ответные меры только в том случае, если ограничения против 3 российских СМИ в ЕС будут сняты. Президент Украины заменил командующего объединенными силами ВСУ генерал-лейтенанта Юрия Соболя. Его должность займет бригадный генерал. США отреагировали на украинский удар по аннексированному Крыму, который произошел в воскресенье. В Госдепартаменте сказали, что сожалеют о любых жертвах среди гражданских, но в то же время напоминают, что прекратить войну должна Россия, которая ее и развязала. В атаке на Севастополь Россия обвинила не только Украину. Muhammed ağa. Umuman şu nastayaşı время nimetine serdim ben yani kaydımda şu da atlaraydı. Gözde hatta ben tamas uğrattım gözde. Nemeni ortayadan minister Mina Baronan kıyın Şaybozat arrest beriyen de şon iyi anlamam şu gitti. Sen ne badır hadır silkadi. Ya durmun. Order arrest Şaybozat. Onu men o videonu koymandım durmun. Hava te başla. Последние новости из Туркменистана. Читайте на... Men onu başgaça da tap bilýän Muhammed ağa. Yani internet gündeminden tap berip bilýän. Neme deli? Siz oňança şu tema boýunça düşünüp başlan. Men onu internetde görkezär. Siz görüş bulkan. Geçen tümlük söz aýtsak, ine Ukrainada 2014-nji ýylda Rossiya yani basyp alyp Ukrainaga girip diversiýonly akt bilen terroristik hereketler bilen Ukrainanyň Krymyny basyp aldy.
ine şu gün 2024 yılda şol bakalara, yani şol geçirilen vakalara baka verilip başlandı. Men koyayım Murad ağa. Siz şonu gurun verseniz, benim şon yani tekstovi bütün dünya havalarını tekstovi материалını okuyayım. Назвали решение суда ничтожным. В Генштабе Украины заявили, что Ve de vatandaşlar şun bir hoş haber var. Ola birinci dene Ortiyadın Minister Abaronov Şaygu ve ondan ol Gençtabın başlığı Gerasimova Mecnarotni Sud, Ugalovni Sud order verdiler. Şolar arrest etmeli. Ol hem mekşe belli sebebi ol Ukrayna'da adamların yaşayış yaylarını, infrastruktürünü, barnitsaları, işkollarda atlar bambi etme için, buyruk veren için şoları bağırlap zat edip bağırlağın neticesi sonunda ahırda şu netice gelirler, şoları genotsit etkedip, yani ursun nemelerine pravilla urs alt parmağın hem düzgünlerini, öğüleri borç alan borçnamalarını yerine getirmeye deyip olan arestlerini verdiler. İkinci, yeni de hoş haber şutada Европейский суд по правам человека Ortiya'dan 2014 yılda Krimani alanından son şutada azatlığı çeklendirmek için adam adaletli suutlu bolmadığı için adamlara azar veren için adamların hak hukukunu sistematik bozayan için şuna da eyyem suut geçirip reşeniye çıkardılar. Ortaya değil günahkar bildiler. İnne hadır şunu Murad ağa men koyayım eğer gerek olsa Murad ağa. это решение важный шаг на пути привлечения России к ответственности. МУД в прошлом году выдал ордер на арест президента России Владимира Путина и по правам ребенка Марии Львовой. Taptınız mı? Международный уголовный суд выдал ордера на арест бывшего министра обороны России Сергея Шойгу и главы. Şun iyi diye anlatı şu vardır Murad ağa. İyi diye anlatı şu. На фронте. Джулиан Ассанж В Совете Безопасности России назвали решение суда ничтожным. В Генштабе Украины заявили, что это решение – важный шаг на пути привлечения России к ответственности. МУД в прошлом году выдал ордер на арест президента России Владимира Путина и уполномоченной по правам ребенка Марии Львовой Беловой по обвинению в незаконной депортации украинских детей. Yine Muhammed Ağa, Ve de şunun koyun, idinem yankı paprava человек. Несколькими часами ранее Европейский суд по правам человека признал Россию виновной в нарушении прав человека в аннексированном Крыму. Речь идет об иске, который Украина подала еще в марте 2014 года, сразу после аннексии полуострова. Это разгромное решение ЕСПЧ для агрессора. Это решение является первым, в котором международная судебная инстанция признала РФ ответственность за политику масштабных и систематических нарушений различных прав и свобод человека на временно оккупированной территории Автономной Республики Крым и города Севастополь. Это решение уникально. Ряд выводов и нарушений по конвенции сегодня ЕСПЧ признал впервые в своей практике. Сегодня суд признал, что Россия нарушила ряд статей Европейской конвенции по правам человека. Речь идет о нарушениях права на жизнь, свободу, справедливый суд, свободу вероисповедания и многих других. Суд назвал нарушения России систематическими. Вскоре после начала полномасштабной войны Россию исключили из Совета Европы. В ответ власти Российской Федерации заявили, что не будут выполнять решения ЕСПЧ.
США отреагировали на украинский удар по аннексированному. Yine Muhammed Ağa, Ha. umuman indi bir komentar verirler şu materyala. Yani kıysaca düşünürsem şun Gagan Suudi, ministra baronu Şaygu ve onun orvatları Gerasimova order yazıp verdi. Şunu tutsav etmeli ve şunu cinayet çekmeli. Ötün yıl Putin hakkında şuraya karar çıkardılar. Onun için Putin köp yerlere gidiyorlar korkuyor. Yine şu uruşun tamamlanılmağı bilen şular günün bir günü hükman tutsak edip şuraya elterler. Ve şu yerde şuraya cevapkârçılığına vararlar. Muhammed Ağa, indi sizden bir komentar verdiniz şu mesele yankı, şu bolup geçen hadisa. Ve şu birinciden Şaygu bilen Gerasimova beren orderleri o bir ulu yeniş tevavi Gagski sud o yöneki sudda da ol hemme da barla detalni. O zaman hemme tarafından geplerde atlar kulak atılıyor. Hiçbir argüment şu tadı gözünü tutulmanın kalına. Şol için o tadaki çıkarılan reşeniye ol bizi sporni. O zaman kimin şu Gagski sudun şunu kabul edip şunu kol çeken mortalı şu devletle de abyazın şunu yerine getirmeni. Şol için bu uli meselelerin biri yani reşeniyelerin biri dünyada da ul tesiri var. İkinci zat yani Европейский судья по правам человека. Oğlum bütün Türkmenistan, Ortaya hem şunu kol çeken. Şun reşeniyesi şola da yerine getirmeli. Şolun anaki 2014 yıldan beri bağırlap şunun hemmesini bağırlap iki tarafın bulamadıp ahırda karara geldi. Ortaya sistematik Krim'de adam hukukları deklarasyasını yerine koyuptur deyip reşeniye çıkardı. Bunun bir ulu üstünlük. Yani diktatörle fikir etmesin. Dünyada şeyle kaçıp bilirler kadim. Buna yalan söyleyerler. Daha biz aynı ruşa edemdak, beydemdak. Göne şu diğerlerinin hemmesini yığınıp bir gün anındaki suçun yani kararlara geliyor. O zaman onu ne edeceklerini merak. Şol için ben şu da olan öğren vajını da bütün Türkmenistanlı bilsin. Türkmen devleti, Türkmenistan dolandırıp oturan adamlar hazır hiç zat değilene ol sebepte ki olu dünyada avrayı var ya dünyada bir orları var ya da şu eden cinayetlerinden kaçıp bilir mi kadim? Şol için şu da hem vatandaşlarımız gözüne tutun. Hazır hem inniki hep de Murat Ağaç'ın koyacak mı? Kronika Türkmenistan'ın koyun haberini. O ikinci tema. O başka tema. Onu ayrıtayım bu modeli. Değişik. Bolya. Koyuna bir minut. Yine Kronika Türkmenistan'ın anfet materyal koydu. Şurada petitsiya ediptir. Şu petitsiyada esası soruları koyuluptur. Yine misal için петицияны публично потребует от властей Туркменистана признать 27 апреля днем траура. 27 апрелда yine uragan oldu. Bir neçe ming adam öldü. Bir topar adam bir neçe ming olay adam öldü. Bir neçe adam yani helakçılık gördü. Yine şunun için şunu talep ediyorlar. Публично потребует от властей Туркменистана признать факт отсутствия урагана и раскрыть статистику гибели, травм и разрушений. Публично потребует от властей Туркменистана отчитаться о ходе восстановления города, потребует выплатить компенсацию пострадавшим семьям, показать живыми и освободить всех узников совести, пострадавших за критику правительства в контексте урагана и во всех остальных случаях. Он там дополнение ediyorlar, обновление, что петиция обновления ediyorlar. Прекратить репрессии и преследование журналистов, блогеров, активистов и любых лиц за критику властей Туркменистана и распространение ВПН в Туркменистане. Обеспечить свободу доступа к интернету и свободу СМИ внутри страны, допустить международные наблюдательные миссии в тюрьмы, обеспечить граждан Туркменистана, находящихся за рубежом, соблюдение прав на продление и замену паспорта без въезда в Туркменистан в соответствии с действующим законодательством Туркменистана. Yine şunu koydular, iki dille. Yine istenen adam şunu gol çekiptiler, ünsverin. Yine şurada şu petitsiyada siz adını, familyanı yazıyorsunuz, yemeğini yazıyorsunuz ve uğra diyorsunuz.
Yine misal için men ediyen sağolun. Yine. Pardon. Derru men ediyen şunu. Ha. Murada ikinci zat ähli Türkmenistan'a inniki hepde Türkmenistan bilen gepleşme için, geçirme için Adam Hukuklar Deklarasyası Türkmenistan'da yerine yetirilýär mi? Ya yetirilmeýär deyip Türkmen devleti bilen gepleş getirme için bir delegasiya Yevrosoyuzdan Türkmenistan'a var ya. Şon habarynam koy, ondan pravozащитник bilen beren vaproslary var. Şu zatlara üns verin deyip. Şu tadı esası yattan çıkaran dağıtları var. Biz şun üstünde köp durup geçecek kadar. Murada şu neme Kronika Türkmenistan ki diyalogu pa programçılığı ve ki yese Türkmenistan nipadır. Okey. Bir minut. Sen böyle ikinci temaya gittin. Yaşlı men bir adamlar. Rozat bersen. Yine hormatly vatandaşlar. Häzir biz Ýewropa bilen Türkmenistanyň arasyndaky şertnamalara, yani hyzmatlaşyk boýunça şertnamalara tertip geçer. Sebäbi şu prinsipial zatlar. Näçe Türkmenistan şuň kunna hiç sat bilen ok Ýewropa, näçe Ýewropa bilen gatnaşyk bilen ok, hyzmatlaşyk bilen ok, näçe Ýewropa firmalary Türkmenistana açan oklar öz ýa-ni filiallaryny we investisiýa Ýewropadan gelen ok. Şu zatlar sezilmedi. Birinci bilen biz fundamental Ýewropa bilen ýa-ni Ýewrosoýuz giren döwletler var. Ýewrosoýuz bilen Türkmenistanyň arasyndaky şertnama tertip geçmeli. 1998-nji ýylda ýalňyşmasam şu şertnama gol çekildi. Şu şertnama Ýewrokomissiýada, Ýewroparlamentde şunu tasdiklamalydylar. Siz bilişiniz ýaly her wagt şertnama gol çekilýär. Türkmenistan tarapyndan mysal üçin prezident gol çekýär meclis. Ýewropa tarapyndan ýa-ni Ýewroparlamentin, pardon, Ýewrosoýuzyň prezidenti ýa meclis gol çekýär. Ondan şu şertnamalar her döwletiň içinde meclisde fet berilip tasdiklanýar. Yine Türkmenistan'da tasdiklanýar, ýöne Ýewropada şu neçeli tasdiklanmady. Sebäbi Ýewropa parlamentine girýän döwletleriň wekilleri ırza däl. Türkmenistan'da adam hakları bozulýar. Türkmenistan'da bir topor ýa-ni adamlar jezir çekýär. Bir topor politik zakljuçonlar var, ýa-ni syýasy tutuklar türkmenlerde oturuyor. Bir topor adamları dine ýa-ni yerlik hökümeti kritik eden için gün tutup arkada basylýar. Bir topor adamın haklaryny gorlap bilen ok, SMI yok, adat metbuat yok, ombudsman işleyen ok, özüni gorap bolan ok. Bir topor zatlar boýunça Türkmenistanyň şertnamasy, ýa-ni Ýewropanyň Soýuzy bilen, ýa-ni Ýewropa Birleşigi bilen tasdiklanmady. Şu neçeli ýöne 19 Martda Türkmenistan şol ýa-ni şertnama ýürüte protokol etdi. O protokol näme edilýär? Haçan şertnama tasdiklanmasa, şoňa protokol edilýär, şo ýerde kemçilikler ýazylýar. Şu kemçilikler düzeltsen, şol ýa-ni esas şertnama tasdiklanýar diýip aýdylýar. Indi senin bilişiniz ýaly Ýewropa we Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatlaşyk boýunça tesbirnama gol çekildi 19-njy martda. Ine şonu görünýärmäken men bir söz aýtjak bolýam. Ýewropa Birleşigi näme? Şonu düşünmek üçin men size gysga düşündireyim. Ine Ýewropa saýtyna sersem, şu Ýewropa saýty, şu takoy Ýewropski Soýuz. Biz düşünmeli. Ýewropa döwleti var, Ýewropa döwletleri var. Onu Türkiýede girýär, Ukrainada girýär, bir topar döwletler girýär. Soň Ýewrosoýuz var. Ýewrosoýuzda hemmesi giren ok Ýewropa döwletleri. Dine ýalňyşmasam 28 döwlet girýär. Şoň üçin ine aňda girdi, soň çykdy. Şonda ine 28 döwlet girýär. Onuň üçin soňky wagt Warşawa, Bolgariýa, Moldawiýa, Rumyniýa kabul edip başladyny. Şu 28 döwleti, ol 15 bir kalma mümkin. Indi ünsüyorum. Ýewroparlament var, pardon, Ýewrosoýuz var, Ýewropa var. Indi Ýewrosoýuzda Ýewroparlament var. Bir döwlet, Ýewrosoýuz döwleti, şonda Ýewroparlament var. Şoň prezidenti var. Şoň günde şoň prezidenti Ýewropa Birleşiginiň prezidenti Belgiýa, ýa-ni Belgiýa şoňa ýa-ni hojaýynlyk edýär.
Belgian prezidenti 6 ay ya 1 yıl yanlışmasam şoň ýa-ni Ýewropa Birleşiginiň prezidenti. Ötün ýyl Macron boldy, şu ýyl Belgian prezidenti. Indi mundan naşary Ýewrokomissiýa bar. Ýagny Ýewroparlament, Ýewrokomissiýa we Ýewropa Birleşigi bar. Şu 3 tak durlular. Ýewrokomissiýa bir topa rezolýusiýa çykarýar. Indi Ýewroparlament şol Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasyndaky şertnama baglaşmany ýa-ni tasdikleýär Ýewroparlament. Şoň güneçelli şo tasdiklanmady. Ýöne Türkmenistan her zat edýär Ýewropadan pul çekmek üçin Ýewropaň firmalary Türkmenistanyň maýlaryny goýar ýaly pullary döker ýaly şol şertnama gol çekýär. Şo şertnama gol çekmäke ýa-ni şo Ýewropa Birleşiginiň komissiýalary, spetspredstaviteli, spetsdokladçylary Türkmenistanyň içinde adam hakları doly hormat goýulýarmy, bodulýarmy, SMI, internet hemme dada seredýär. Egerde şolar spetsdokladçylar şolary seredip bolanok diýse, onda şol gol çekilmeýär. Onda şo durşuna dur, şol ýa-ni iki birleşik gol çekildi ýöne tasdiklanmady. Sebebi Ýewroparlamentde girýän ýa-ni döwletler tasdiklanmady. Ine şu ýaly многоуровневая demokratiya diýilýär bu. Şoň üçin ony Macron çözen ony Belgian prezident çözen ony hemme döwletler çözen. Ine şu ýaly elekden geçýär Türkmenistan. Häzir Ýewropa bilen gol çekişdi, olam parlamentde tasdiklasa pul bar dökülýär Türkmenistana. Biz onu ettirmersek o döküljek pullar gönnün göni Burguanyň we serdaryň kadnasyna gidýär we diktatura mundan beter bolýar. Şoň üçin Türkmen pravozащитниклер petisiýa diýär, protest edýär, diýär, biz hatlar ýa-da olar hat ýa-da bütün dünýä habarly we spetsdokladçylar ýetýär şu hatlar we spetsdokladçylar torba basýar. Bolanok. Ine şoň üçin haçanda Türkmenistanyň içinde biri hakyny gorap bilmese, bizim onu ýaglantyrsak internetde, mass mediada şu hatlar okulýar ve şu hatlara göre Türkmenistan bilen Ýewropanyň arasyndaky şertnama durdurulýar. Şoň üçin ay kim kömek eder, kim nemede niýe Ýewropa seredýär? Ýewropa dogry seredýär. Sizden köp arzalar gelse Ýewropa Birleşigine ýa-ni adam hakkları gorayan gurumalaryna ýa-da Ýewropa adam hakklarını gorayan gurumalaryna bize köp şikayetler, nägelikler, içinde nägelikler duyurur. Siz proteste çyksaňyz hemme zat bilinip gidip oturýarlar. Hemme zat bilinýär-de şoň esasyna Türkmenistana barmak basýar. Türkmenistanyň geljegi ýok, Gurbanyň geljegi ýok, Serdaryň geljegi ýok. Egerde Ýewropadan pullar gelmese, ni Amerika ni Ýewropa bir köpük goýmaz, şu soragry düzelýänçe. Şoň üçin siziň nägelikleriniz, siziň arzalaryňyz, siziň garşylygyňyz hasaba alınýar, umumy. Ve şol esasyna Türkmenistana pul dökülmän zapret edilýär. Şoň geçerli Türkmenistan niýeden pullandy? Ýaponiýa, Dubai'ye gidip Allah gördü pulunu aldı. Xitay'dan Allah pulunu aldı. Singapur'dan Allah pulunu aldı. Indi bermeliler. Katar'dan Allah pul aldı. Türkiye'den Allah pul aldı. Rusya'dan Allah pul aldı. Indi bermeli. Niýeden pul berip bilýär? Diňe Ýewropa bilen Amerika birleşikleri. Pul niýde var? Dünya pullary niýde? 80-90% pullar niýde? Ýewropada we Amerikada. 60-70-80% pullar şo ýerde. Şo ýerden pul çekemeden Türkmenistan şu krizden çykyp bilmeýär. Şoň üçin demokratik opozisiýa garşy Ýewropa Birleşigi Türkmenistan bilen gol çekip hyzmatdaşlyk gurar ýaly biz garşy. Näçe biz garşy? Adam haklary hormat goýulmaly, Türkmenistanyň kanunlary işlemeli, Türkmenistanyň iki sany adam eýçilik etmeli, Türkmenistanyň halky öz ykbalyny öz çözmeli. Türkmenistanyň prezidenti we onuň milli lideri halka hyzmat etmeli. Ine iki sözde men size ýagdaýy düşündirdim. Inni men aýdan dagtarma seredip geçelim şu saýty özüňiz öwrenip bilersiňiz. Şu ýerde государство члены ЕС diýip görkezýär. Кто является членом ЕС? Ine şu ýerde hemme döwletler bar. Сколько вы знаете о различных странах ЕС? Siz haýsy Ýewropa döwletlerini bilýäňiz? Ine şu ýerde hemme zat bar. Haýsy diller ine ulanýar Ýewropada ine diller. Ine Ýewropa Birleşigi boýunça maglumatlar bar. İkinji saýt görkezýän size häzirki günde Ýewropada adam haklary we adam gymmatlyklary ösdi. Ine üns beren bolsaňyz, ine
şul deklarasiya, birinci deklarasiya, ikinci deklarasiya, üçüncü dogovor, dördüncü dogovor, beşinci, altıncı, yedinci, en sonki Lisabonski dogovor. Demek, ön adam hakları koruyan jarlama vardı, ondan sonra deklarasiya geçti, ondan sonra yine getirip en sonki Lisabonski dogovor. O demek neyme? Adam gımmatlıkları ve haklar ötüye, giyinerye. Bizde şunkunu, şun birinci yani dogovora bu için Европейское объединение угля и стали, dogovor ЕС, Евротама, bizde intek adam hakları boyunca birinci derecede yok. Bunlar en yukarı derece bardılar. Şun için Avrupa'da adam hakları giyin, yaşamak govi, ansat, arkın yatıp arkın turuyan, birden yanlışlığım elin kanını turmaya basan okur, geliyorlar, advokat veriyorlar, düşündürüş veriyorlar ve şöyle yani alınan cezalar humanitar cezalar. Yani derrew nasıl için 5 yıllıktan basan okur, nasıl için administratif ştraf eden o birinci bile sana duyduruş veriyor. Ertir kuvvet tutulur ştraf ediyor. 140 150 euro ya da 90 euro ya da 45 euro. Şunun bu tordu tamam hiç yere belirlenilmiyor. Türkmenistan'ı o da şunu yani şunun için tutup basıyorlar. Buraya derecem tapavdu. Türkmenistan'da derece adam hakları derecesi adam kımmatlıkları katıp et tekrar için basıyorlar. Avrupa'da şuraya yani Türkmenistan'da basılan zatlar için sana yine cerime salıyorlar. Birinci gerek sana yani profilaktik ediyorlar, düşündürüyorlar. Eğer de ikinci gerek tutunuyorlar, cerime salıyorlar. Yine şuraya derece adamın matlıkları bir. Haçan ne bir Muhammed Döci, Erkin TV Radyo, DVT size çıkıp şu dağıtları düşünürmedi. Bir Avrupa Birleşimi'nin noktayı nazarı bilen şu dağıtları seyredip size bir katı yani pes yardaydı. Bir açık adam hakları kaldırmalı. Bolmasa Türkmenistan'da yaşar yerler adamlar terk edip gidip oturuyor. Hiç yerde hakını uğrap bulunuk. Onu arkada şöhret büyüklüğü yarayarlar, demir kareye yarayarlar. Şuraya yardımımız kıyınıp şunu düşünecek orası. Şunun için bir tapağını görkecek ol. Kanada'nı, Avrupa'nı, Amerika'nı size düşündürüyor ve onun Türkmenistan'ı değiştiriyor. Ve internetiniz yapık olsa da sizin WhatsApp'ınız ya belki mass medya uygulamalar yapık olsa da size düşündürüş veriyor. Düşünce veriyor. Sizin kelleriniz açılmalı, düşünce giyinilmeli. O 70. yılların demir Koreyan zatlar şu Türkmenistan'da bolmalar. O bolma mümkünler. TV'ga tülenim dengelerini şu ölmeli şu zatlar yitip gitmeli. Arkadağı şöhret, hormatlı arkadağı alvan şöhret, koyun şu zatları. Maskaraçılık bütün dünya üstümüzde oluyor. Hedir demokrasiya, demek adam kımmatlıklarının derecesi şeyine var kaldı. Bizim tek şunun başlanmış yani ki eğadimin ne de de. Yani şunu düşünecek oluyor. İnni ünferin 16. zasidane 16 edek şu bir gerek şartnama çekip 16 edek duşyalar Türkmenistan bilen yani Avrupa Parlamentin, Avrupa Soyuzun vekilleri şu Türkmenistan bilen Avrupa'nın arasında hizmetleşik şartnamanı gol çekip yani tasdiklamanı. 16 edek Avrupa Türkmenistan'a sorular veriyor ve 16 edek Türkmenistan şu sorulara cevap verip şunu düzelt bilmen son gol çekileni. Yine 16. sidaniyada 25. iyunlu Ministerstvo nacionalnog Türkmenistan sınav ştansısında tak şu yerde absurda dediler yine ne piyasgeçilikli var şu yani şartnamanın tasdiklamanı eğili böyle diklediliyor. Umumi bir ütköçük zatlar yönet Türkmenistan'a 16. gerek pretenziya bildiriliyor. Ondan sonra yeni bir dokument koyacak olan terdim. Türkmenistan есть подписали протокол соглашения о партнерстве и сотрудничестве. Yani protokol ediliyor. Yani kaydışmayalı. Şol tesirnama. Şol yani ki hizmetleşik bardak şartnamanı doğru tasdiklamak için şol tesirnama var. Şu yerde yani soruları Türkmenistan düzeltmeli. Yani şol iki dokument edildi. Şol inni 16. gedekten sonra 17. gedek bu şollar yeni bir barlarlar yönü Türkmenistan şun Avrupa bilen şartnama çekildi yöne tasdiklaman dediği o işlem. Şunu bir tasdiklatmaz. Eğer Avrupa tasdiklaysa biz gidip kapısının ağzına yatar. Şu yerde şu Avrupa Parlamentin prezidenti kim şunu gol çeken ya ses veren olsa her kim bilen çıkıp guruluşup şunu yani anulyor ettirir. Yani bir tasdiklansa erteki gün anulyor denetliyor.
O yerde problema yok. Şoň üçin şol toğru, şol iksanda yani Avrupa Birleşigi bilen şertnama we Türkmenistanyň şertnama opozisiýa kontrol edýändir. Biz bunu sypdyrmaz. Biz günne çıkışlarymyz, görüşimiz, günne yerine görüşimiz, aktivistler tutulýar. Şu zatdan şu şertnamaň bir bölümi. Indi men söz Muhammed Ağa berjek bolýan. Muhammed Ağa, siz düşündürmi? Soň men bir näçe dokument görkezjek bolýan. Böyle burada neme şun Yevrosoyuz Ukrayna bilen Moldovyany çağırıp şolary Yevrosoyuza girmek hakynda duş geçirýärler. Şu bir uly üstünlük Ukrayna hem Moldova üçin. Sebebi şu neçelin Ukraynany, Moldovyany barlak gelýärler. Ýa-ni Yevrosoyuza girjek bolan bir towar standartly waten şon dolu sabudat etmeli. Gepde de, dokumentde de, samimdeli yurdun içinde şu zatları sabudat etýän mi etmeýän. Şu barlaklardan geçenden soň oňdan hemme Yevrosoyuzyň agdalary şolary göz ýetirip hemmesi şoňa ses bermeli, ondan şu tetin esasında Yevrosoyuza alýarlar. Yevrosoyuza girmeklik näme bäfitleri bar? Birinciden bir dünyanın en özen devletlerinin sistematyna girýär. Şu sistematyna girenden soň oňdan sen grajdandan arkaýyn şu ýurtlara gidip gelip bilýär. Şu ýurtlarda işläp bilýär. Şu ýurtlaryň bank hyzmatlarynyň, finansiwy nemelerinden hemmesinden haýyrlanyp bilýär. Ola bir tofar finanslary sizin her bir ýurt şoňa goşulsa şoň ykdysadyýatyny ösdürmekde, daýa etmekde olary kömek edip bilýär. Tebii hadisalarda kıyınçılığa düşen wagtynda şu ýurtlara kömek edip bilýär. Biz häzir wayennide bulan ne ara gatnaşyk diňe häzir öz şu döwlet al. A wayenna soýuzy ol NATO döwüşli. Men aýtjak bolýarym, eger Türkmenistan hemme sistematyny öz dünyanın önündeki alan borçnamalaryny dogry yerine ýetirip subut edip bilse, onu Yevrosoyuzyň içine girýär. Biziň hemmemizin görüşümizin hemme aktivistler arzusu şundan ibaret Türkmenistan Yevrosoyuza goşulyp bilsin. Türkiýäni şu neçelin alanakla. Türkiýede bir tofar forogla verdiler. Bir tofar Türkiýän içinde prava naruşeniýeler var. Şol üçin şu neçelin Yevrosoyuzyň agdalary Türkiýäni Yevrosoyuza goşanakla. Diňe şol alan borçnamalaryny dol yerine ýetirmedi üçin. Bir towar naruşeniýeleriniň barlygy üçin. Şu sebäpden şu atlam Gruziýada goşulşak bolýar. Gruziýadäki ýanky halkyň giýje unnil köçede protest geçirip bereni şundan ibaret ki Yevrosoyuza goşulşak bolýarlar. Sebäbi eger Yevrosoyuza goşulsalar Gruziýanyň ýaşlarynyň hemme Ýewropanyň hemme ýerlerine deň hukukly işläp bilýärler. Deň hukukly şolar bilen işläp aýlyk alyp şolaryň beredilen şertlerinden bula haýyrlanyp bilýärler. Şol üçin bir gowy zatlaryň biri. Inni Türkmenistan girjek bolanak bir şolary allap pul aljak bolýar. Şol üçin biz etdirtmer. Türkmenistan eger şol hemme alan borçnamalaryny ýetirse Hudaýdan isleýär gelip goşulmagy. Ýöne allap pul aljak bolýar, biz etdirtmer. Şol üçin biz hemme ýerde bar. Şol üçin gülmer. Bir sözüň böleýin, ruhsat bersen. Ýene bir geri de başga kompýuterden gelýär. Men batarya motorda bolýar, ondan kabul eder. Bolýar. Hormatly vatandaşlar, ine Muhammed Ağa häzir belläp geçdi size. Men bir detally düşündürüş berjek bolýan. Ýewropa Birleşigine diňe Ýewropa döwletleri gidip bilýär. Türkmenistan gidip bilenok. Ýöne Türkmenistan Ýewropa Birleşik bilen şertnama baglanşyp. Ine Muhammed Ağaň diýişi Türkmenistan şu şertnamany baglanşyp bilenok. Ýewropa döwletlerine diňe Ukraina, Rossiýa, Rumyniýa, Moldova ýaly döwletler girýär. Ýagny Ýewropa territoriýasyna, ýa-ni Ýewropanyň çägine ýerleşen döwletler. Şoň üçin Muhammed Ağa haçanda diýende Ýewropa girjek bolýar diýende, ýa-ni Ýewropa Birleşigi bilen gol çekip şoň bilen hyzmatdaşlyk girýän diýilmiş. Doğru. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, Ýewropa gireli ýa-da şertnama çekeli Ýewropa ýakynlaşsa biz Ýewropa standartlaryna dogry gelmeli. Muhammed Ağa gaty dogry belläp geçýärli.
standartlar dine adam hakları boyunca değil. Teknologiya, Korrupsiya. ekonomiya, korrupsiya, adam hakları, yani adat metbuğut, hareketler, pasport çalışmak, Adat saylovlar. adat sayılır. Hem de bir Avrupa derecesine getirmeli. Ol bolmasa onu biz Avrupa bilen argatnaşıp ne de etbilýär, yani şertnama bağlaşıp, ertel pul alyşyp, yani Avrupa bizi finansiýony ne etbilýär, ne de kömek etbilýär, ne de ertel bizde bir zat bolsa, şertnama boýunça bize pul garz berip bilýär. Hiç adylanyk sebäbi şu şertnamaň öl, yani standart uslowiýalar bar, şertler bar. Şu şertlere biz laýyk gelmesek, biz onu yani gurmagy mümkin edek 16-njy değil, 25-nji duşa geçiräýdim. Hiç adam bolmaýar. Şoň üçin egerde biz gelip Türkmenistanda demokrat sistemine koysak, biz avtomatik ýagdaýda eýem şertnaما bağlanşyp bilýär. Egerde bir topor yani ýalňyşlara bağ bolsa, bir topor yani adam hakları bozulýan bolsa, ýöne biz strategik dogry ýolda barýan bolsak ve şu nirde bozulýan bolsa, derhäw netije çykaryp şonu düzüp gidýän bolsak, onu bizim bilen hökman şertnama çekilir de Ýewropadan pul var dökülür, Amerikadan pul var dökülür. Indi şonu bilip koyma. Şoň üçin haçanla Türkmenistanla basyp alsa, gurbanyny aýyrsa, pikir etmeň erti hemmedat gowlaşar. Ýok. Türkmenistany pulsuz galdyk bolmaýar. Türkmenistanyň adam hakları gorulmasa Türkmenistan galmaýar. Şoň üçin täze gruppa, täze diktatura bolar. Diňe demokratik opozisiýa gelip, demokratik gymmatlyklary, ýagny adam gymmatlyklary görkezip, adat saýlaw geçirip, bütün dünýäni çağırıp, görkezip adat saýlawlary şonu tasdiklandan soň bizde bir topor pullar, mümkinçilikler açılýar. Ýewropa bilen bak gelmeyene 6 aylık viza da gerek bolmaz. Biz hökümet şol meselelerini goýarys. Ine şurýaly ütköşükler var. Haçanla demokratiýany isleyen, demokratik opozisiýa, nomenklaturna opozisiýa, demokratik opozisiýa netije şurýaly bolsa, onda ýygynyň demokratik gymmatlyklaryň bolýar. Muhammed abi söz böldüm, başla aýdym. Ýok, diýen ýok. Indi şol ýanky indi kepde duş kakynna bir näçe agdaý diýeli. Şonu goý, indi kepde duşugy bar. Ýewrosaýyzyň Türkmenistanyň ýol başçylary bilen. Dün şun duşuk boldy. Ýok, indi kepde bolýar. Ýok, şun bolup geçdi ýem ine men görkezin. Ine duşuk şun bolup geçdi 25-nji июня. В зале Министерства иностранных дел состоялось 16 заседание диалога по правам человека Туркменистан Европейский Союз. Inniki ine 18 martda ine Raşid Meredov neme bilen protokol bolşakdy Europarlament bilen, Eurosoýuz bilen. Ine şo ýan kaýdyşyň protokolu edilmeli zatlar şo Türkmenistan bilen Eurosoýuzyň aralarynda şertnama baglanşylar ýaly edilmeli zatlar. Ýöne o mümkinler bu yani prosedurny neme hiç netije getirmedi. Türkmenistan süpürgarlykçy, Türkmenistan hökümeti diktator hemmeti bilýär, hemme maglumatlar berilip ýatandyr. Şoň üçin bizim çykyşlarymyz, bizim ýerden hatlarymyz, pravozащита, ondaşyndan adamlar arda ýalaşy, hemme zatlar barýandyr. Ine şoň netije şu. Şonu etmesek şu ýok. Hökman şertnama bagşy we diktatura pul dökülýär. Diktatura güýçlenýär, bundan beter bolýar. Men häzir göllek göreyim, Muhammed abi meni tapmadım, ýöne meni göllek göreyim, oňa çeldik. Siz bir soraga jogap berin, bizim vatandaşlarymyza. Sonra ine maňa berýärler, ay, biz Türkmenistandan gitmeli, maşgalamy taşlap gidýär, ýa maşgalamy alyp gidýär, hiç zat düzelmeýär, başga alaç ýok. Indi Türkmenistan gutordy, Türkmenistanyň geljegi ýok, biz hiç zat düzelip bilemiz ýok. Ine şu arada gysgaça düşündirýärmiz. Şol adamlar terk edip gidýär. Dogrymy, şo näde dogrymy? Biz ýa terk edip öz vatanymyzy padarka berip gidýär, gurbanlar. Dogrymy, dogry dälmi? Egerde biz terk etsek, galyň halk içinde közünüp dursa, ahyr şo öz-özünden düzelýärmi bir gün? Ýa-ni gurbanlar demokratik baýdagy çykaryp, mena adamlar horlap ýadadym, ata minip ýadadym, velosiped sürüp ýadadym, men oglumam ýadady. Biz giýje uny at minip alabaýly ýa gelip ýadadyk. Indi halk ine döwlet özüňiz bazat edin diýip aýdarlarmy şonu aýtmadymy? Şu arada bir iki söz aýtsaňyz men oňa çelip göldäýin.
vatandaşla birini her kimin öz taýlawalyan ýoly ýurtdan gitjekmi gitjekkemi ýöne men bir zady bilýän. Ýurtdan gitmek bilen problema çözülmeýär. Betbahçylyk hem türkmenlerden aýrylmaýar. Şu ýurt bizinki, bizim ýurdumyz sen özüň halat edeniň bilen öz garnaşyny ýakyn dost dem duşlan halat edip bilen. Sen daşary ýurtda da bolsa, sen türkmen geni sende bar. Nire barsaňam toraşylýarly sen haýfy ýurtdan. Men türkmenliyim. Türkmenistan dolandyryp oturanam şon ýanak jinayetkarly bütün dünýäde maskara bolup görenni gazetlerde, jurnallarda hemme kiş bilýär. Diňe Türkmenistan diýip aýtsam, Google'a bersem Türkmenistan diýsem şu karamdada keyip çekip tans edip oturanny, halkyň közenip görenni hemmesini görkezýärler. Gülkünç bolup görenni görkezýärler. Haçanam şon ýanak ýurtdan sen gelelliňi şule bilsele sen üstünden gülýärli seni kabul eden abla. Seni äsgermeýärli. Sen kim ola? Seni äsgermeýärli. Şuny hemme daşary ýurda gelen adamlar nähili ştada pul gazansalar da nähili işlerde nimetele de şu zady şulary psikologiki padawlaýar etýär. Sen öz çağalyň Türkmenistany akidip bilen, Türkmenistanyň öz garnaşlaryny getirjek bolsaň, iş pul uğratjak bolsaň, şolara kömek etjek bolsaň, çeli problema. Sen daşary ýurtda nähili pul gazansaň, nähili ornaşanan bolsaň, sen gene de bir kemçiligiň bar, öz watanyň ýanynda ýok. Sen watanyňa gidip bilen, sen garnaşlaryň ýanynda ýok. Sen otak gidip bilen, sen çağalan ösenne, öz däp desturyň laýyklykdy ösmeýärle, ola eýýäm kesekle bilen garnaş bolmaly bolýan sen, gyzyň başyňa durmuşykya, ogluň başga ýerden alýar, sen iýiň ýitip gitýär. Sen näçe şol öz ýurdun bilen daşlaşdan, şonça da on bir topar özüne görä betbahçylygy bar. Şol üçin eger şu problemanyň diýmasa, biz daşary ýurda gidip özümiz halat edenmiz, ol halat etdiňizde, ol wagtlaýynça agyryny aýyrdyňyz. Ýöne şoň näçe etdi bu işli agyrty ýene seniň ýanyňa da gelýär. Erti gün öz çağalaňyzdan aýrylýarsyz. Öz çağalaňyz kesekle bilen durmuş vurup gitýärler. Sen öz däbini, desturyny, öz aslyny ýitirýär. Şol üçin eger Türkmenistan bir ösen döwleti öwrülse, Türkmenistan bir demokratik ýola düşdi. Türkmenistan eger dünýä normativleri bilen, bütün dünýä döwletleri bilen bar kanunlyk esasynda ara gatnaşan gurnasa, onda senem nirde bolsaňam Türkmenistana owanyp gedebilýär. Türkmenistan bilen özüňi şoňa ösüşlerini begenip özüň bagtly diýip bilýär. Sen çağalan onuň ýanyna geplerini, men watanym şu diýip aýdy bilýär, ony bilýär, arkaýyn gidip gelip bilýär. Şu wagt gözegine tuturum, bir topar daşary ýurtdaky Türkmenistanlylar, meselen İranyň türkmenleri, Owanyň türkmenleri hemmesi türkmen dili şolara wajyp bolupdy. Näme üçin? Näme üçin türkmen dilleri haçanam bir döwlet bar, türkmen döwleti dünýä üzündäki türkmenleri türkmen dili mesele bolmaly. Türkmen dilini okumaklyk mesele bolmaly. Türkmen dilini kinola mesele bolmaly. Türkmen mugallimlary problemi bolmaly. Şkolny kitaplar şolara näme üçin problemi bolmaly. Şoň üçin onun içinde de bir neme bar? Bir öz arasında düzgünme. Eger bir halk, bir döwleti dünýäňizde naýyk künjegine bolsa, başga ýurtlarda ýaşaýan şu halklara ola diýär sizin öz döwletiniz bar diýip olara hiç neme kömek edilenak. Ýöne eger sen dilin aýra bolup, bir millet bolup, öz administrativ döwletin bolmasa, onun ýörüýte şolara programmalar bar. Bu karamdandaly özlerini türkmen döwleti diýip bütün dünya Türkmenlerine kaytım şu onun şu berýän hyzmatyndan mümkinçiliginden hem kesýärler. Ýoksa şular dünýädäki bar Türkmenlere Türkmen diline kitaplar uğratmaly, kinolar uğratmaly, dürli ýurtlarda Türkmenlerin ýaşaýan ýerine klublary, romalary, kulturny sentrleri, mugallimler uğratmaly. Şu taýdaky oglanlar tomuşsa
kanikul vaktinde çağaları bir aylar, 2 aylar Türkmenistan'ın içine akitmeli şu tadı öz vatanını görsünle, vatandaki dilini öğrensinle, öz deyip bilen yakından öğrensinle, şu tak o zaman şu çağalı şu tadı barıp her yıl bir aylar, 15 yıllar, 2 aylar şu tadı çağa barıp gelen adam, lagerlarda bolup gelen adam hemen şu öz yurdunu östürmek boluyor. Milli duygu döreye. Bu haramdadalar bütün dünya Türkmenlerinin şu zattan kesip otuyor. Şol için men aytjak bolýandanym. Eger Türkmenistandan kaçıp gitsen, men özüm halas ettim diýsen, hawa bolar özüň ýöne, ol halas etdiňge. Sen gaýtan başga bir güýçli, düýpli, köklü problemany özüň içinde de döretýär. Eger şu haramdadaly ýurdun içinde dursa. Şol için meseleni düýpli çözjek bolsam, hemmemiz el ele vermeli. Şuň kun bütün dünyada biz bilen. Inni dünya ol 2 yıl 3 yıl mundan öňçäki ýanakda öň bir durnukly döwür boldy. Kän bir oňa daat diýmedile hiç kim bir meseleni öjeşdirjek bolmady. Öz jogapkärçilik alyp bir döwlete gep aýtjak bolmady bir topar siýasatçylar. Ýöne Putinin Ukraina çodondan soň dünya bir dadyň üstünde durdy. Diktatorlardan diýmeli. Hemme pula muratýar. İran Putin'den dinmeli. İki devlet, bütün dünyanın bar normativlerini gödep bolup duran devletlerden dinmeli. Şular gollayanlar da diktatörler. Şu diktatörler de gelecekte yine de probleme döretip. Şunun için diktatörlüğün karşısında bir çare görmeklik şunun dünya cemiyetçiliğinin önündeki duran birinci forum. Şuna karşı da görüşüyor. Şunun için bizim yurdumu dolandırıp oturan cinayetkarlar hiç yerde, hiç taraftan kolluyor. Ne moralna hakkı var, ne kanun taraftan, ne dünya cemiyetçilik taraftan şoları etyendatlar doğru deyip şolara baha verilen hiç yerde yok. Şol için şun kun dine bir yetmeyen dat benim halkımın ödük bağını öz çözecek olmalı. Şol orada hareket etmeli. Şehitlerim şun kun bir onun içinde şu adamı dinip bilýär, ýurdumyzy elmini alyp bilýär. Oňa dünýäniň neresine gitdim. Özüm okuyup bilden Amerikada okap bilim alyp, şu da işläp bilen git, ýöne öz ýurduň arkaýyn gidip gelip bilýär, öz ýurduny peýda etip bilýär, öz ýurdunda biznes edip bilýär. Alan bilimlerini, tejribelerini daşary ýurtda öz ýurdunda da haýırlanyp bilýär, şu da aglyly ýaşap. Sağ ol Muhammed ağa. Men bir nemeni tapmadım men Muhammed ağa. Indikepde yok. Hiç yerde maglumat yok. Men bilmedim. O indikepde şüphede geçer. Ben işte bir daha da aytjak şoň aňyrsynda Murad ağa. Bende şu taýda pravozащитный guramalar ýa-ni aktivistler, idarmalar hakynda ýurdun içinde metbuat azatlygy ýok hakynda, türmeleň ýagdaýy hakynda pravosudye yok, on hakkında hemmesini aýtýarlar ýöne bir esasy dada aýdyna. Olam Türkmenistan'ın daşary ýurtdaky geziplerin immigrantlar dokumentsiz gezipler. Şu da değil, Yevrosoyuz, Evroparlamentin delegasyası, Türkmen delegasyasının önüne birinci koysalar, Türkmen devletinin şuna cevap vermeye hiç tadı yok. Sen devlet bolsaň hökmen daşary ýurtdaky Türkmenliň öz graçlarlaryň dokumentlerini düzeltmeli. Şolar nerede ýaşar? Siz olary gelip de dokumentlerini soraw gutarıp biz şonu etjekkä diýip oturmak, bu olary umyşlyny cinayete itiklemek. Olary umyşlyny golçylyga itiklemek. Umyşlyny olary betbahtçylyga itiklemek, öndürmek. Şol için Türkmen devletine aýtdy, o Türkiýede haneke ya başga ýurtlarda sizin graçlarlaryňyz yüz miňlerçesi dokumentsiz ýaşap berler. Näme üçin? Näme sebäpden siz şolum dokumentleriniň sorawly boldanda pasport beren daktyda şolum jogap berip biljek ýerleri ýok. Onu ertiýeder, eýle gynçylygymyz var, beýle gynçylygymyz var, pasportumyz ýok diýip aýdy bilme. Pasportum yok mu? Şun sana pul yığına alıp berýär, aparat alıp berýär pasport çıkarmak için. Her konsulluğun pasportçılık aptalyna näme gerek bolsa şoňa pul yığına bolýar, Evroparlamentin öz pulun berip bilýär şonu ýanaklatmak için. Ýöne şonu goýan atlar. Şol için bir Evroparlamentin delegasyasına
yetirmeli dadımı düşün. Birinci şolan önüne koymalı dadım daşarı yurttaki Türkmenistan'dan dokumentlerini pariyada getirmek. Şonu biz hem yerde aytmalı. Birinci şonu koymalı. Bolya. Muhammed Agat doğru olarak geçtiniz. Yine hormatly vatandaşım, men bir dokument koyacak bolyam. Üntüverim şunu. Туркменистан, президент Туркменистана направил соболезнования президенту Российской Федерации. Президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов направил глубокие соболезнования президенту Российской Федерации Владимиру Путину с трагическим вооруженным нападением в городах Махачкала и Дербент, Республики Дагестан, которые повлекли за собой человеческие жертвы и увечья. Решительно выступая против любых проявлений великанаттар. Yine men Türkmençe okup bereyim. Şu malumatım Türkmençe'de. Yani köpüsü Türkmen diline düşünen o, öneme Orta diline düşünen o. Yine Türkmenistan'ın prezidenti, Rusya Federasyası'nın prezidentine kıyınaş hatını iyi verdi. Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov Dağıstan Respublikası'nın Mahaçkala ve Derbent şehirlerinde bolup geçen pajıgalı, yaralı hücumlar sebeple Rusya Federasyası'nın prezidentine Vladimir Putin'e çullu kıyınaş bildirdi. Rusya halkına değil, Mahaçkala'nın Derbent halkına değil, Vladimir Putin'e. Men näme şu dokumenti size göstereyim. Yine terörçülük ve ekstremizmin yüze çıkmağına düğünden karşı çıkan Türkmenistan dünya cemiyetlerinin bu yamanlarına karşı görüş ve yok etmek tarlalarını doğru gollayan değiller. Yine men näme şu dağıtları size düşünürüm. Lütfen hormatly vatandaşlar. Yani size göstereyim doğru dokumenti. Yine kaçan Türkmenistan'da uragan bolanlar, adamlar ölenler şu kurbanı diyen bir kezzap, milli lider köşkünü, yani prezident köşkünü yürüyüte konser dağılına konsert veriyor. Ertesi gitarı çalıp, yani diplomatların önüne konsert veriyor. Hiç real hat ya kıyınaş zat yoktur. Hakik informasyon bekleyip hiç kim bilmesin, ölüm itimden haberi yok ve şon kardeşlerini yani ölen adamın kardeşlerini idarlap videolarını yapıp, video çap edilse onu tapıp, onu helal edip, kim kömek etse onu tapıp helal edip, kömek ettirmen, Suriyel öz halkına karşı hareket etti. Lütfen. Marda yani onu Pistaşka gidip ne yaş adam, 20 yaş adam, 16 adam öldü, oğlum Suriyel. Parat geçirmeye Aşkabat şehrinde 20 yaş adam yani sallatlar helak bol oğlum Suriyel. Bölmeğine Sılat yarlı bir topar adam öldü, oğlum Suriyel. Demek Türkmen halkı bilen bir hadise bolup geçti. Kıyınanç hadise bolup geçti. Türkmen halkı yok. Türkmenistan için, milli lider için, prezident için. Yöne, bizim eşitlik görmedik Derbent şehrimizde. Derbent şehir diyen Rusya'nın bir şehrine, bir kuncuğuna bir rahat bolsa, böküp hat yazıp Putin'e minnettarlık neme? Kıyınanç hatını bilirler. Bunun kime iş yarar? Bunun yani vatan dönüklüğü mü? Şunlar kim? Muhammed Ağa. Bunun kime iş yarar? Kimin prezidenti bunlar? Rusya halkının prezidenti mi ya Türkmenistan'ın prezidenti? Yani Türkmen halkının prezidenti. Kim bunlar? Bu ne çıkpeydi? Şunu bir mağdar düşündürüp berdene halkımıza. Şol için biz haramzade diye, yoksa keyif çekip şu haramzade diye. Düşmanım diye şöyle olan bir Türkmen yoksa biz şu haramzade diyelim mi? Şu da atlar için. Öz halkını kul etke, öz halkının malını, yurdun milli bağlığını oğurlaya, yüz binlerce Türkmenistanlılar daşarı yurttu, kulçuluğa mecbur ettiriye. Ola yani ortayatta instituttan kovupturlar. 210 tane Türkmen studentini. Ne için? Sebebi okuğa gelen aklı, pulu veren aklıydı o pakirle gidip işlemeli. İşle okuğa gelen aklı. O ne de ki okudan kovulsa, okudan kovulsa Türkmenistan ne elini. Şol için bağdan dine Türkmenistan ta'lamak için şu tadı koyulan adam. Şol için ortayadım bir iti. Pul yığınap veren iti. Şol için biz şu itten değil mi da? Biz hiç vakit yurdumda eye çıkılmıyor. Men yöne yankı terörçülük hareket barada burada aytçık olan ortayadım içinde. Ben de şu an ortayadım içinde 3 ayın içinde 3 tane şu yani terörçülük hareket oldu. Birine ola neyse adam müne ola nemejert oldu. O Türkmen içinde oldu. İnnem Dağıstan'la. Şulon hem ortayadım içindeki adamla. Ortayadım bu işli diye dünyanın armiyası var diye yöne hiç kontrol edip bilen.
Sebäbi kıyafeti näde? Her yurdun içinde adam hukuklu bozulsa, öz grajdarlarına ünf vermese, asker mesele, korrupsiya bolsa, mın yanaklarki ondan däbi urluyor. Şonu hiç ille mekanizmam yok. Wagtynça taklap bilersin. Yöne kaptalından ola başka yolla bilen gelýärler şonu yanak cinayet işgärleri öz çağaları şu yankı nemede Derbent'te zaten bolan vakala, Dağıstan'da bolan vaka, hükümetin öz yol başçılarının çağaları, çempiyon bolan emelerini. Son yanak adamla en şuna koşulmuş. Ödüm hiç niyetleri yok. Barıttığına adam ölür yani. Çorço balıp otada ol nemezini ölür yani. Otak varıp sinagoga var. Onu yak yani. Polisiyalar ölür yani. Eline de kov yaraqlı ve özlerim kov yaşap verir. Şol için yurdu katı tutup adamlara azar verip köfer menşon taklarını pikir edip oturmadır. Yurdun içi bulaşıyor. Şol için bula näçe yurdu katı tutsa, şonça öz yurdunun grajdanlık uruşuna getiriyor. Halkı terörçülük hareketlere itikleýärler. Halk parahatçılıklı yol bilen öz näherdaçylığını aýdy bilmese, öz protestlerini geçiri bilmese, ondan halk başka yolla, terörçülük yolla bilen näherdaçylığını belli etjek bolýar. Müň adam edi bilmese bir et ye, biri eden adamın facialı gutorya. Şolon hemmesi şu yurdun grajdanları, şu yurdun adamları. Şolo da şon yanaklarda baş koşacakke eger yurdun içinde kanunçılık bolsa. Yurdu eger Putin uruşa itiklemedik bolsa. Eger yurdun içinde korrupsiya bolmadık bolsa. Ola Çeçenler gör, yani neme çıktı dokumentalni. Kadirov'un etken dağıtları, yurdu ne ettirip bulundur yani. Orta asırda şun yanak edilene, orta asırda Putin şun yanaklara ruhsat veriyor. Şunu hemme yaşlı görüp oturuyor. Ben mümkün Kanada'da görüyenlerdir. Onu güneş ömlen doşar olur. Duş gelip oturuyor şunun etken dağıtları. Görüp oturuyor Haramzade Ramazan Kadirov ne ehli yurt dolundur yani. Putin neyim için şuna göz yemeyen hem de görüp otur. O zaman o adamla kahar kadaplı. Neyim olsa şu olsun deyip eline yara kalıp öğünden geleni vuruyor. Şol için terörizme karşı görüşecek oldum. Bu Haramzade da onu neme uğratmak gerekiyor. Türkmenistan'ın içinde sen hazır şu zatlara karış. Sen fikir etmeyin Putin'in özü terörçülük meselen çözübilene. Sen yurdunda şu zatları öğüne geçiplerim kadi. Näçe halka kıssa, halk sen karşına da şun yanık hareketler ediyor. Bir tebiği da adamın reaksiyesi şun yanık. Näçe kısı versen, pürcün näçe aşağı bas versen, pürcün boşanda şun yanık güçlü boşaya. Şol çinem Serdar Berdi Muhammedov bir zady bildin. Eger öz çağalarının aladasını etken olsa, özü yaş, öz geleceğinin aladasını etken olsa, şu hükümetten gitsin. Kakasında kulak asmasın. Opozisiyan yurdun içinde azat sayılığı geçirmeye şerttir etsin. Eğer şunu etti, öz canını halas edip bilir. Öz çağalarının geleceğini üpçün edip bilir. Eğer şunu etmese, bilgin şu yakınlıkta bu Haramzadalar cehenneme gider. Sağ ol Muhammed Ağa, kattık verecek geçtin. Men yeni burada açacak bolýan münsörün vatandaşlar. Yine biri seyredýäňiz, siz cemiyet bilimleri alýaňyz, siz ösýäňiz, sizin dünya garaşyňyz giňelýär. Yine münsörün Türkmenistan terk edip diňe işläp gelýän bulçulukdaky adamlar, düşünjelerim pes, ösmeýärlerim, diňe biznes kelletinde bu zertin doğru surat var, başalat yok. Cemiyet bilimler şeyli bir zerur ekeni. Cemiyet bilimlerimiz bolman soň, cemiyet yani aktivligimizin bolman soň şol bizim durmuşumuz bulçuluğa geldi. Yani şoň üçin bilip koyun. Cemiyet bilimlerine almalı, cemiyet bilimleri, cemiyet işlerine koşulmalı ve biz aktif olmalı. Şu günem ertir düýüji bolsun, prezident Gurbanow bolsun, Saparov bolsun, yani Iklimov bolsun, Gurbanov on tapaw diyor. Ýalnız biz görkezdik,
Nähili Gurbanuly Berdimuhamedov Putinin iti, guly. Bir zat bolsa büyüküp derhal hat gidýändir. Serdar Gurbanuly Berdimuhamedowyň adyna. Ýöne Türkmenistanda bir zat bolsa, ine 55 tane adam öldü. Nimede Türkiýede. Näçe adamlar helak boldy, özem biýüne helak boldy. Sallatlar ürkütdi, uragan boldy. Sadaka berip koydumy? Hacı diýen bir tezza. Hacılanam kezaplygyň üstü bilen aldy. Milli liderler kezaplygyň üstü kanunlar bozuldy. Prezident kezaplyk kanunlar bozuldy. Bunlar jinayetçiler. Biz şonu da düşünüjek goýar. Jinayetçiler bilen jemgyýetimizden üstüp bilemdik. Haklarymyzdan borap bilemdik. Gelecek durmuşumuzam yok. Hiç tat yok. Ine şonu biz size getirecek goýar. Şoň üçin şeýle ýatsam, şuň Gurbanov çykyr eder, erti Gurbanov ekrany ýapyp başga ýere çykyş eder. Ahir siz galmasaňyz çykyşlar size ýa-da mesajlar barar durar. Şonu mesajlardan gizlep ýörseňiz hiç adam bolmaz. Ýöne şonu dinläp, ýa-da agdy bizce biz galsak bize bir 3% adam gerek. Düzelýär, hemme düzelip gidýär. Türkmenistanyň hemme adamlaryň ykbaly bir gerek ülke. Şuňky ministr bol, zaministr bol, vice-premier bol, gowlaşyp gidýär. Sen çopon bol, sen Türkmenistanyň daşynda bol, Türkmenistanyň unudyp gelip, ýa-ni Türkmenistandan doýan kişi bolsaň, seň ykbalyň ülke. Hemmemiň ülke. Hemmemiň ykbaly aşağı nelegal derejeden legal derejeye girip, ýa-ni gowlaşýar da bagtlanýar. Ine şurýaly çalışmalar. Bütün dünya Türkmenlerini kemşeyle. Aydeyin burada. Bütün dünya Türkmenleri. Şol üçin bütün dünya Türkmenleri bizi seyrediyor. Gen görýär. Şurýaly iksan öýüni olmayan, agarpyna şermenine geplep bilmeýän, diňe okap aýan adamlar näil Türkmenistan şura kezapçykdan döret dolandyrýar we halky näil şu gysýan halk imsmot edip bir Awganyň çykyşyny gördüm. Türkmene söýüp çykyş edýär. Men şoňa garşy, ýöne on köp diýen zatlar dolu. Gynansak da utanyp aýdýan şonu, şoň köp diýen zatlar dolu. Erkeklerimiz erkek ýerinde, aýal maşgalarymyz görgüli öz tenini satmaly bolýar. Kyn ýagdaýda ýa-da gulçulukda ýaşap maşgalasyny unutmaly bolýar, ýa-da olamda çağlaryny ekleýebilmen içinde kösenmeli bolýar, ýa-da olamda bizim Mekke, Medine ýa-ni hata edýän bir iň Türkmen däp desturunyň içinde aýal maşgala şu derejeye ýetdi. Onu bilmek. Şu derejeye ýetdi. Burada men sana bir video uratdym häzir. Amerikada Türkmenli simpozium geçiripdirler. Sen her şonu gör. Men näme diýjek bolýan şu bilen watandaşlar. Türkmenli näçe milyon Türkmen var. İçinde näilli alımlı var. Amerika gelip Amerikan kosmos programmasyna goşulyşyp şoňa ideýa berip aýda näme etmeliýän ola Türkmenli var. Salitni ýokarky derejede alımlı adamlarymız var. Şol üçin Türkmenliýemizde biz näme etmäýlinde hemme akylsyz ýa falan diýip aýtmaýly. Yaman akylly oglanlarymız var. Ýöne hemmesi näme etjeklerini bilenler. Olar özleri, öz durmuşlaryny gurjak bolup, giýje zähmet çekipdirler, işläpdirler, her şunu ýalan adamlar. O hemme ýerde de bar. Şular hemmesiniň niýeti şu Türkmenistan düzelmekdir. Şularyň geljegi ýok. Nähili derejeye ýetäsirler. Ýöne watany şu haramdadalyň eline bolsa, şolar şon ýanak metodda, orta asyr metodlar bilen dolandyrsa, baýlyklaryny oglap otursalar, şulara da bakt ýok. Şol üçin men näme diýjek bolýar? Watandaşlar, Türkmenlide beýlek halk ýany olardan güýçlemde, pefemde, ähneke şu ýanak ýurtlar köp halky tesini çykaryp bilen doğru aýtýarlar, gaşşak bolýarlar, Severni Koreýa tut, ola İran tut, köp diktator döwletleri bar, halky belli bir derejede şunu ýanak. Bir keselçilik kalktı. Halkın kellesini, gorkyny doğru bilen talypdyrlar. Halk esasy priçinen karşısında göreşmeyeni özleri güllerini görecek bolup özleri bulaşıp ýörler. Şol yüregimizden gorkyny aýryp bizi şu bedbahtçylyga salan bay döwletimizde biz kezeki ýurtlarda gulçylyga mejbur edip beren dat näme diýip
bir özüňize soraw berseňiz, ozaň eýýäm galan zatlary özüňiz bilersiňiz. Ozaň näme etmeliligini bilersiňiz. Şu gorkyny aýyrsaň, kim bula bu haramzadalar? Men ata-babam goýup giden mirasyny orlap bilen ulçylyga öwülmäge kim bula diýip bir şu sesi batly çykaryp bilseňiz, ertiş adam ýok. Şol üçin watandaşlar, şu gorky diýende bizi binamyz eden, bizi watandan aýyran, bizi watansyz eden, bizi çağalamyzdan aýyran, bizim gelin-gyzlarymyzy binamyz eden, bizim özümiz binamyz eden, bizi dinden gaçyran, dindar adamlarymyzy kezzabe urlen binamyz biwejdan eden. Şol üçin gelinde şu gorkyny aýyraýlyk, şu hakykaty bileýlik. Bizim ýurdumyzyň betbahtçylygy bir haramzady tohumdy. Şolardan biz ýurt diýindirmeli. Sağ olun Muhammed ağa. Ene hormatly vatandaşlar, gatdogry belläkeşdi Muhammed ağa. Hemmämiziň ykbalymyz, hemmämiziň gece işlerimiz, hemmämiziň bagtymyz ine şu iksany kezaba bar. Nan sen vice-premier bolşuň pul ogurlap, pul nemet halkyň puluny al, döwletiň puluny ogurlap erti basylýar. Tapawy ýok. Erti sen hökman, ýa-ni minus'a düşýän, şol seni basyp alýar, türmäge basýar, puluny alyp gidýär. Ol ýene oýun. Şoň üçin biz şu Kaligulalardan diýinmeli, biz şu Kaligularyň skemasyndan diýinmeli. Biz normal adam şekilli ýaşajak skema, sistema giýmeli. Olar demokrat sistema. Şoň üçin ine maňa bir jaňa diýär, men ýa-ni bir audio paylaşdym, video paylaşdym. Men seni gorlaýan ne? Ýöne sen maňa iý berme şu zatlar diýär. Näme? Men doğum anlaşılma diýär Türkmenistanda. Aho, aradağım, sen doğum anlaşın galan bolsa, rom kösenýän bolsa, sen hereket edip azatlıkty hereket edip şol gollamasam kim gollasyn? Düşünen ok. Ahir düşünürdim şoňa. Ahir düşdi. Dogurdur diýär, ýöne men gorkýan. Ona şundan başla, men gorkýan, meniň doğum anlaşym kösenýär, men gorkýan, ýöne men hereket edipem, näme başga zat etdilen diýip aýtsa, ol bir has adalatrak bolýar, çatçynrak bolýar. Şoň üçin biz seredýänler bizim ýa-ni videolarymyzda, bizim jemgyýet düşünjelerimizi, jemgyýet bilimlerini seredýänler we şonu alýanlar ösýär. Beýlikler şu öz derejesine galýardy. Olar ýa-ni jemgyýete goşulman, hiç hada goşulman galýarlar. Olar bir taraplan ösýär, bir taraplan durmuşa seredýär we düşünmän galýar. Şoň üçin ýanymyzdaky adamlar düşünjek bunu. Cemiyet bilen hükman meşgul olmalı, cemiyet bilimleri bilmeli, cemiyet näme, döwlet näme, watan näme, prezident näme, opozisiýa näme, ýönekeý işler näme, çopun kim, parlamentçi kim, hemme zatlar biz bilmeli. Biz şu mehanizmin içinde bir zat pasport bolmasa kösün gillenip otyr, hiç kim aýtman, hem ýere barmağını gillenýär, gorkýar, ýöne şu mehanizmleri bilmänsoň, eger şu hem mehanizmleri öwrenip bilensoň, biz onu talep edip gaýtyp onu günahkar edilýär. Şol düşünje siz gelmeli hakykat şol. Şonu aýtjak boldyk. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz gepleşiginde oturýar. Bizi ýyzarlap, videolarymyzy paýlaşyp, adamlar bilen gepleşip, jemgyýete ötürýäniň üçin köp tanyýan gatyn, tanqidlap, öz pikirlerini aýdýan üçin hem köp tanyýan gatyn. Bizim idealinde bizim köp ýalňyşlyk goýberýär, ýöne hereket etmeýän ýalňyşlyk goýberýärler. Hereket edýän ýalňyşlyk goýberýär, ýöne o ýalňyşlyklar üs ýalňyşlyk bolýar. Düşünme şu hakda. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen Muhammed ağa efir bu torly inip gepleşikler çeldi. Hoş sag bolun. Biz her wagt siziň bilen, biz her wagt sizi gorlaýar we biz her wagt siziň üçin işleýär. Hoş sag bolun.